Gepleýär Azatlyk Radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Kepdäniň jemi bilen men ýogşan anawra. Bu hepde saytymyzda iň köp okolonlaryň başyny Aşgabatyň aeroportuna ýadygärlik surat, video düşürenler saklanýar. Mehkemäniň tutsak edilen ýokary wezipeli işgäriniň soraga çekilenine ölenli öňe sürülýär atly makallarymyz çekýär. Berdimuhammedowyň Nowatdaky dekini auto inženerçilik, telekeçileriň konvertasiýa mümkinçilikleri 7% çenli artdyryldy. Dollaryň bahasy ýene 20 manatdan aşdy. Qarabağlar töwdegärlerini gödekçilik güýçlendirilýär atly makallarymyz hem köp okolonlaryň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp dinlenen gepleşiklerimiziň başyny ejemizin kakamyzyň uradan pul näme üçin bize berilmeýär diýen atlan çap edilen gepleşik çekýär. Elbetde bu gepleşikde daşary ýurtlarda okuyan türkmen studentleriniň ýurtdaky ykdysady kynçylyklary ýararly görýän horlugy barada maglumat berilýär. Aşgabatyň aeroportuna ýadygärlik surat, video düşürenler saklanýar. Daha şoňuz Aşgabat Narlewap ýollaryny sürjülerden alınýan para ýokarlaryna atly gepleşiklerimiz hem köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp görülenleriň başyna Aşgabatda beddagçylykly hadise boldy diýen atlan çap edilen video çekýär. Onu Aşgabatda 3-nji gatdan aşağı gaçanyny gaýdylýan ýigdiň gana bulaşyp ýatyşy görünýär. Okujularymyz bu wakanyň berkarar Sewda merkezinde bolanyny habar berdiler. Emma türkmen häkimetleri bu beddagçylyk barada hiç bir maglumat bermeýärler. Aeroportda surat, video düşüren ýolagçylar saklandy. Berdimuhammedow auto inženerçilik okuýuny görkezdi diýen atlan çap edilen videolarymyz hem köp görüldi. Iň köp gurrun edilen makallarymyzyň başyny Berdimuhammedowyň Nowatdaky dekini auto inženerçilik diýen atlan çap edilen maglumat çekýär. Ma'lum bolýaly, Türkmen prezidentiniň dürli okuyup basarlyklaryny görkezýän videolar diňe türkmen okujularyna däl, eýsem daşary ýurtlaryň okujularyna we tomaşaçylaryna hem gyzyklanma döredýär. Ýönekäte ol videolarda ýasamalyga, galplyga ýüzürilýänligi hem aýdylýar. Mysal üçin Kaktakto nesiriniň jurnalistleri Berdimuhammedowyň sport awtorygyny täzeden enjamlaşdyryşyny görkezýän videony synlap, videoda görkezilýän surat bilen edilýän aýdylýan işiň bir-birine dahalsyzlygyny öňe sürýärler. Häkimetler un sorap zawada baran 2000 ogolay adamy jerime salyp öýlerini uratdy. Abbasa Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasyny Türkmenistanyň adam hukuklary babatda has köp tagalla etmäge çagyrýar. Eginleşleri ömrüdogyň başlan jemgyýetçilik işiniň togtamajokdygyny aýdýarlar atly makallarymyz, gepleşiklerimiz hem köp gurrunçy söhbetleşjekdi. Hormatly dinleýijiler, siz hem azatlygyň goýan meselelerine, temalaryna goşulyp öz pikirlerinizi aýtmaga çagyrýar. Azatlyk radiosynyň Türkmenistan baradaky iň soňky we täze maglumatlaryny howpsuz ýagdaýda öz mobil telefonuňyzda okumak isleýäňizmi? Onu Azatlygyň Telegram sosial ulgamyna sahypasyna ýazylaň. Bizi gözlew bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin taklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Azatlyk Radio. Hormatly dinleýijiler, hepdäniň jemini Aşgabatly ýazy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýär. Söhbetdeşligiň temasy Türkmenistanyň su problemasy. Amanmurat ma'lum bolýar, Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow goýdy. Duşenbede halkara su maslahatyna gatnaşyp, ol ýerde çykyş etdi hem Türkmenistanyň altyn asyr türkmen kölüni gurmak goýunça 20 çörlü taslimanyň amala asyrlanýanlygy hakynda gurrun berdi. Şeýle-de prezident inni şor suwlaryň gara şor diýilýän ul çökötlüge aktarylýanlygy hakynda aýtdy. Häzirki wagtda bir näçe ýyl geçenden soň tebigi biolog işleriň geçirilmegi netijesinde su kabul ederlik kadalara çenli arasalarını onu uly möçörlerde balyklar peýda boldy. El bilen döredilen bu su howdanyň çylşyrymly hidrotehnik ulgamyň gurulmagy möhüm ekolog, ykdysady we durmuş meselelerini üstünlükli çözmäge mümkinçilik berýär diýip Gurbanuly Berdimuhammedow Duşenbeden çykyşynda aýtdy. Şoň bilen bir wagtda bize gelip gowşan maglumatlara görä altyn asyr türkmen köli hem şo gara şor
çökötlügüne aktarlayan suwlar bilen baglykda aladaly pikirler hem aýdylýar. Ýagny bu ýerde ýurtdaky ekologik meselelerin çözülýänligi däli eýtem hassa çylşyrmlaşdyrylýanlygy, çuňlaşdyrylýanlygy hakynda da aladalar esdilýär. Siz şu meseleler boýunça pikiriňizi paýlaşyp biljekmi? Dogrudan bu ýerde nämeler bolup geçýär? Yoşan odalı bilen bir bellemeli ýagdaý Altınahır Türkmen köylünün görüdülmegini, yene gaýryny bir Türkmenistanyň garaşdyrlyk ýyllary tapylan ulu tapynyň hökmüne diýip jar edýärler. Bir umuman düýbüne hakykata laýyk gelmeýän gurrun. Bir Altınahır Türkmen köylü ýa köl döretmeklik bir barpa geçer zamanasyny özüm 20-nji asyryň 70-nji ýyllaryna ýüze sebebi Karaum kanalynyň Türkmenistana gelmegi bilen ýeriň şoorlaşmagy, ýeriň umuman hasyllyk kymmet bermek derejesiniň teferatçylygyny şu döwürde ılym wuz edipdi. Ente Karaum kanalynyň gunmatary inson kybarjak yer bolan Kalanzyga tarap uýan urunna eýem marda ahally hemde Bahadır Balkan vilayatynyň da gunnory etraf bolan kymlar bolsa eýem ýerler sanyny çykyratdy. Ondan sonra döwürde zeyfuwlaryny aktyrmak, bir ýere ýygnamak hakyna ýörüýte karar kabul edilipdi. Şonu amal etmeli edare de belli bol. Başkara umurluş presi amal etmeli. Ýöne alymlar şol suwlaryň bir ýere ýygnanandan soňra tebigatyň başyndan indirjek detbastlygyny hasaplap gördüler de şonu iýe çekdiler. Hanbyr kirleneriň diýip bir ully ilmi forumlarda gelinen netije oluyor. Şonu derek bir özüne oryan gruplara kozoluklar, kolhozlar, savhozlar öz ekin meýdanynyň deňinden diýip kanallaryny gazdy. Olum bir uzunlygy bir 5-6 kilometr ekin ýere ýygnanan duwlary, himikatlary bir ağza kärne ağzal diýdi. Inni şol bärki edilýän urunam aňyrçak derecesi bilen ýapa diýen urun sebebi Altınahır Türkmen köylü bir adamın umuman düğün kuyu veren yanlışlığının meyvesi. Yani yeri, suyu, ılmesatlı, ullun bilmeyenlik sebepli yüze çıkan yağdaydı. Onun sonunda yan Karaşor'a vazın yoksan Karaşor bir Balkan vilayetine değişti. Ona Balkan vilayetinin Türkmen Naşetrağı'na değişildi. Şol çökötlük ünlem 2016. yıldaki tədeden getirilen administratif örünüştü de Balkan vilayetinin ön kıkımları tədir Serdar etrafına getirildi. Karaşor'un uzunluğu 100 kilometre, onun iğnem 25 kilometre. Umman şol 2500 kvadrat kilometre meydan tutyan çökötlük özüm ol häzir şo ýere suw ýygnanyny diýilip näse mahabat edilýän bolsa suw ýygnanylýar. Ýöne şo ýygnanylýan suwlary ente Karaşor çökötlüğini doldurmak üçin 15 ýylla bakmaly. Şo 15 ýylyňda ýani ýarsam ente akanok bir Karaşory ýygnan başlarlygyna soň ýene de peşinden bir 8-9 ýylla Karaşory suwlarynyň ýygnanmagy gerek. Ýöne şol suwlary trenede bergiden yanlışlıklara, ilmi yanlışlıklara, yere adamlara bir günnün oğunu kovpalayan yanlışlıklara yol verildi. Amalmat bagyslyny şu ýalňyşlyklar diýýäniňizi has anyklaşdyryp bilmezmisiňiz? Şoňuň bir wagtda siz odal Sowet döwründe bu proýektiň umuman togtadylanyny ýaňytdyňyz. Indi şu togtadylan ziýanly hasaplanan proýekt täzeden ýaýwanlandyrylyp oňa milliónlarça, milliardlarça sergişde sarp edilip, şoňuň birlikde de bir ýerde ýene ýalňyşlygyň göýberilýänligini öňe sürýäňiz. Şu ýalňyşlyklar nämeden barat? Anyňrak gurrun etseňiz. Baş dünenli olalılana başka yanlışlık şol geçirilen, Karaşor çökötlüğüne geçirilen suwlar bir zeyfuwlary Ahal vilayetinden ulur akaba ilktirilip, Daşow vilayetinden ulur akaba ilktirilip bilir. Kanal karım örnüşünde geçirildi. Diyecek bolýanym ol ente Karaşor çökötlüğüne ýetmegine 500-600 kilometre yol alanına eýýän tebigaty zaýlak barýar, tebigat dünýäsini bütünlüğ söwe çykaryp barýar. Ýogum bolmasa Türkmenistanyň şonu turwa bilen geçirmäge aňyrçak derecede mümkinçilik bardy. Özüm şo karym adamlardan köp çykdygyny talap etjek belli sebäbi Türkmenistanyň häzir dürli diametrde plastik turwalar önümçülük ýola goýulýar. Plastik turwalaryň tebii gazdan Türkmenistanyň özüne in bol haritden önlerilýär. Ýene şoň geçýän ýerlerine öň görülmedik, eşdilmedik otlar, zatlar goýup başlady. Şo kananyň graf buzaklaryny, ondan şol
Bu Türkmen alımlarının pikirde bir dünya belli beyleki ekoloji bilen iş çalışan alımların da gelip gidiyen var. Senden yarım Türkmenistan'ına şolorun diyen eğer şol Uyghur'un otları mal iyse hem de mal son zehirli ot kimikatları biten otun zehirlenip bölse onun adamın bahtının suduğu diğerler eğer şol mal şol kimiki elementlere biten otları öğrenişip diri alsa malın etini adam iyse onun adam sübbet bastırıp juda ulu olur tedavi ön bar yönü becert olmayan duruk kezellerin başlarak görünüşte duyuyor sıkma ahmarlayla bizim sağlık bilen mağlul adamların durmuşunu görüdün rahatları kıyınçılıkları sağanasın sovabı var onun qarı verse de Onun Amanrat şo Sovet döwrüne şo pagta plan bilen bagly kanalyň çekilmegi bilen bagly göýberilen ýalňyşlyk soňu bilen gelip adamlaryň saglygyna adamlaryň ömrüne zarar berjekda şeýle diýmek bolýarmy? Hava bir ölüm yoksun bir bellemeli abi o var ururluyum ha. Geçen asırın 70'inci yıllarının ikinci yarımından başlayıp pakta kova çeken vilayet oblastlarda etraflarda gelirlerin kovusunu bir nemeyelim keselemede geldi. İneğinin süydüyle bir zehirli himkatların geliyerliğini bunu ılım sıvut etti. Onu sol ineğinin kovusunu ornoşun yaran becermeye medisine ezi bollu. Şovata mezilli, hädire mezilli, şol çünemol elbette aydındı da iyinin duyurukya bir gatkaypın eliye gül yargelilerin kovuslarını aparatçı kesip ayırdılar. Altın asır Türkmen köylülüğüne hakkında hädir mahavat gururunu etmelle eyyem ellen giderlen mümkünsülüklerin edilmedik işlerin gururunu edilmeli. Bağışlarına şu gurrun edilmeli ýa-da. Eýtem şu gurrun näme üçin edilmeýär? Şoňulum bir wagtda gara sorda balyklaryň peýda bolanyny suwun arasalan ýany hakynda öwgüli gurrunlar edilýär. Umuman bir betdagçylyk bolup görünýän ýagdaýdan bir propaganda ýasalýan ýaly bolup görünýär. Eýtem türkmen intellektuallar muňa nähil garaýarlar? Halk içinde nähil pikirler we adamlaryň içinde alymlar we Türkmenistanyň ýazgylar we jurnalistler we beýlekler we umuman adamlar nähil garaýarlar? Öýdary gurrunçylykda näme üçin şu mesele halkyň mesele tökmenine aralyn maslahatlaşylan? Yoksun bir ayrın yaşlarına ayrılmaz diyesin diyen ağrımlığım var, şahir yazdılarım var, beyleki intelligentkiyanın beyleki uğurlardan vekillerim var, yönü bulan ehlisi sol, esperde uğrunne, kova çekip, döşünü, orden medal takımcak bolyan, brigadirler bular. Solur sözü islenlik yalan sözlerim arttırıp yazmadanım, yeri bilip ağırsına geçip dağılamaktanım, kaydan oktular hazır, ortaya sıkıp solattan gururunu edeyilliyenim, yaşın çoğurun etdiyen iki adama arka durzağım yok. Amanrat, indi şu balyk meselesine gelsek. Eýtem şu ortuglarda, ýygnalan hapasuglarda ýetsen balyklar ne derecede iýmäge yaramly bolup biler. Muň netijesi nähil bolar eger şeýle balyklar ýylata satylsa? Türkmenistan'da şuabatda ýolsun ömür adi tecrübe var. Meselen Daşoğlu vilayetinde kadın Uğurboyun uğruna yerleşen Sargamış adlı köl var, Emeli köl. Şu Sargamış kölüm edil altına bir Türkmen kölü yani zeyfuglarından yığınlanıp dören köl soňky suwundan esker zamanasında bağırtmak kadağan şu saydan bağırtmak adamları bir halkın karşısını işleyen, halka zehirli önüm satyan adamlar hükmünü bir vada administratif cevap versiyle sonra cinayet cevap versiyle çekiliyedine karıştırılıp diyen zamanamız başlanmış, olorun da devran elini şu yerde Sargamış'ta bir giden bağırken huzurluklar dörödüllü, on adın organizmine neye tesiri var, ertesi adamlar neye unutacak, olup kredilerini yönü indirvekleri edin Sargamış'taki yani altına Türkmen köylünün bağırıktır, kozuluğuna hürmet, başmakta Türkmenine mahavet ediliyor. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatly ýazy Amanrat Bugaýew bilen Türkmenistanyň suw meselesi barada söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem bu barada sizde nähil pikir garaýşlar bar? Bize ýazyň, telefon ediň. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşikleri Aşgabat wagty bilen saat 7 bilen 9 aralygynda gysga tolkunlaryň 11850 we 15255 ýygylyklarynda efire çykarar. Satelit arkaly efire berilýän gepleşiklerimiz bolsa öňkü tertibinde dinläp bolar.
Gepleýär Azatlyk radio. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň jemini ýazgy Hudaýberdi haly bilen söhbetdeşlik esasyny dowam etdirýär. Söhbetdeşligiň temasy Türkmenistanyny barha gürelýän gaýdylýan köpçülik çäreleri we adamlaryň wagty. Hudaýberdi Türkmenistanyň gelip bolşan habarlara görä, şu günler Aşgabatda prezident Berdimuhammedowyň 29-njy ýylyna bellenilejek doglan güli bilen baglykda köpçülikliň çäreleri görülýän taýýarlyklar has güýçlendirilýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gürleşýän moğolumlaryň gurrun vermeklerine görä, diň jalsa çykan moğolumlara hem diňçi ýok. Her gün ýerden sagat 4-de turup 25 kilometrlik ýol geçip Aşgabada gitmeli bolýar. Sebäbi çäreleri görülýän taýýarlyk Aşgabat şäheriniň seýilgählerini, medeniýet merkezlerine geçirilýär. Gün-güner bolýança çäreleri taýýarlykdan bir haris ýadyýar diýip moğolumlaryň biri Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Şoň bilen birlikde Hudaýberdi bilişiňiz ýaly Aşgabatda häkimiýet çalşanyny çäreleriň azalmagyna umyt baglanypdy. Hatda prezident Gurbanuly Berdimuhammedow çağalaryň şuňal syýasy çäreleri çekilmeligi barada hem tawşyryk beripdi. Emma soň bilen bu tawşyryk ýatdan çykdy. Hatda çağalar hem moğolumlar hem şuňal çärelere barha köp çekilýär. Bu ýagdaý ilatda ul nägiliklere sebäp bolýar, ýöne adamlar gorkudan sesini çykaryp bilen oklary işini ýitirmejek bolup gorkýarlar diýen habarlar gelip bolýar. Siz ýazgy hökmünde bu ýagdaýa nähil baha berýärsiňiz? Bu nämeňiň alamaty? Berdimuhammedow prezident Saparmuratyn ýadyň okuwçysy, şonuň şägirdi, şonuň ýöreden ýoluny dowam etdirji adam. Ýadyňyzda bolsa Saparmuratyn ýadywam, indi meni öwmeň adamlar, men öwä bolamok diýip göz ýaş edýärdi. Şondan soň tapgyrlygyň ören güýçlügi güler başlanýardy. Berdimuhammedow şol sebäbi sentýabr aýyna geçirilýän bagyşlar gününi ýatyryp, doglan gününi. Diňe bir doglan günümden tutuş hepdäni aýdymsaz bayramçylygy bilen beremeli gösterdi. Şoň bilen birlikde de bu çäre dowam edip gelýär. Umuman aýtganda diktatorlyk rejimi bar bolan ýurtlarda şeýle çäreler geçirilýär. Stalin döwründe de şeýle keni, Staliniň doglan gününi Xitayň döwlet ýollaşykdy Mao Zedong gatnaşýar eken, eýleki resmiler edýär eken, şoň bilen birlikde ulu dawarlar gurulup, ýurdun ösýänligi, halkyň bagtly ýaşaýanlygy, olaryň öz durmuşyndan gören hoşallygy şol dawarlar arkaly görkezüljek bolýar eken. Berdimuhammedowyň şu edýän işleri, onuň doglan gününe görülýän şu taýýarlyklar şu çäreleri ýatladýar. Indi Hudaýberdi, elbetde Staliniň döwri bir başga, Mao Zedong'un döwri bir başga, häzir bolsa başga döwür. Şoň bilen birlikde de soňky wagtlarda Türkmenistanyň ykdysady krizisiň barha çuňlaşýanlygy, adamlaryň durmuş ýaşaýyş şertleriniň barha agyrlaşýanlygy, eklenç meselesiniň barha özüni görkezýänligi aýdylýar. Indi şu şertlerde Türkmen häkimiýetleriniň şu çäreler güýçlendirmegi, şu çärelere taýýarlyk bilen halka azar bermek dogrudanam halk bilen häkimiýetiň arasyndaky jewisligi berkidermi ýa başga netijeler bolup bilermi? Munyň bir aýratyn netijesi bolup biler, olam halk bilen hökümeti birleşdirmek däl. Eýsem halky hökümete bakyn etmek. Halky hökümetiň islenlik sözüniň öňünde hereket etmäge, her hili maşıklary ýerine ýetirmäge mejbur etmek çäresi diýip düşünip bolar. Bu da diktaturaryň bir aýratyn görnüşi. Şoň bilen birlikde şu geçirilýän çäreler halk üçin gaty agyr. Sebäbi adam ömrü çäkli, adamyň wagty çäkli, mümkinçiligi çäkli. Sen ol çäkli wagtyny şeýle biderek zatlara sarp etsen, bir çäre geçirmek üçin tutuş günüňi ýitirsen, wagtyny ýitirsen, oňlan birlikde saglygyny, güýjüňi ýitirýän, muň özü halkda hiç wagtda gowy pikirin döremegine getirmez. Bu gaýta oňa bolan erbet garaýyşdyr. Ýene de Stalin döwrüni ýatlasak, paratdan, dawarlardan geçýän adamlar Staliniň portretini götürüp ýadyar ekenler. Şol portreti taşlan adam, gyrada goýan adam, soň beýleki ýer tarapyndan ýamanlanyp türmäge basylypdyr. Adamlar türmäge gitjegini bilseler, şol elindäki portretini götürmäge halis ýadapdyrlar. Bu ýagdaý halky şeýle derejä ýetirm kadip pikir edýän. Indi Hudaýberdi Türkmenistan elbetde adam hukuklary meselesiniň juda yaramaz ýagdaýda gaýdylýar. Şoň bilen birlikde de raýatlaryň şu arz edip barsalar ardynyň kendinlenmeýänligi hakynda maglumatlar çykýar. Indi şu ýagdaýda raýatlar enatalar
Şuň ýaly çärelerden nädip goranyp biler, olar nädip saglyklaryny gorap biler bu ýagdaýda, nädip çağalaryny gorap biler bu çärelerden. Olaryň şeýle bir mümkinçiligi bolup bilermi eger şo özlerini goramak isleseler? Ede mümkinçilik olarda azdyr, gaty az bolmaly. Sebebi men prezident Niýazowyň dawarasyna gatnaşmakdan ýüze wurdum. Akademiýada işleýän döwrümde şonda meniň ýolbaşçym bir edýän hereketiň bolanyk muňa bir sebäp tapdydy. Ahyrynda men özümi kesellik görkezdim. Doktora bardım, doktordan hat aldım. Ýargysyz men diýip. Şol haty bölüm müdirime tapşyryp, şeýdip şo çäreге gatnaşmakdan saklandım. Olar ýaly haty halk köpçüligine doktorlar berip biljekmi häzirki doktorlar? Ýa-da berip bilmejekmi? Men onu bilmedim. Umuman bu kıyın ýöne aýdylsa, diýilse, iň bolmanyny halkyň eline häzir bir mümkinçilik bar. Herkiniň telefonu bar. Ol telefonuny hat ýazmak mümkin. Hat ýazyp öz garşylygyny bildirse, öz nägililigini aýtsa, bu çärelere belli bir derejede täsir edermi käsip pikir edýän. Eger olar şeýle nägileliklerini aýtsalar, işlerini ýitirmezlermi? Açık aýtsalar ýitirerler elbetde. Gurrunsyz ýitirerler. Ýöne halis, şyzamsyz ýagdaý bilen alalyşyp gitmeň özüm gowgatdy. Hormatly dinleýijiler, Ýazdy Hudaýberdi haly bilen Türkmenistana geçirilýän köpçülik çäreleri we adamlaryň, raýatlaryň bu çärelerden gorunmak mümkinçilikleri barada söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem bu mesele boýunça sizde nähil pikir garaýşlar bar? Bize ýazyň, telefon ediň. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hepdeniň zemini owgan neptermezi bilen dowam etdirýär. Soňky günler Owganistanyň Türkmenistan bilen serhetleşýän Batkyz welaýatynda Talibanyň jeňçileriniň hökümet güýçleriniň harby bazasyna hüjüm edip 30 askeri öldürenini, umuman jeňçi hüjümleriniň ýygyjamlaşanyny habar berilýär. Şonuň bilen bir wagtda Owganistanyň kynlyk gülenen bolsa, çağalar şol sany etnik türkmen çağalaryny okatmak, bilimli adam edip ýetişdirmek uğruna hem tagalla edilýär. Azatlyk radiosynyň kawulla habarsyz Şaýmerdan Ulmurady bu tagallarlar we olaryň netijeleri bilen gyzyklanıp, okuwçylaryň özleri bilen söhbetdeşlik esasynda maglumat taýýarlady. Awganistanda çağalaryň goragy boýunça alada edilýär. Şoňa garamazdan bu ýurtda çağalaryň hak hukugynyň aýagasty bolýandygyny, çağalaryň hak hukugyny goraýjy guramalar habar berýär. Awganistanda milyonlarça çağanyň mekteplerde bilim almaktan mahrum galýanlyklaryny Halkara Çağalar Fondy UNICEF ma'lum etdi. Ýagdaýyň şeýledigini Awganistanyň Magarip ministrligi hem tasdiklady. Ýurtda çağa zähmetinden hem peýdalanylýandygyny Awganistanyň sosial üçinçilik ministrligi bildirdi. Awgan türkmenleriniň arasynda da çağalar işledilýär. Türkmen çağalarynyň belli bölegi mektepde bilim almaktan mahrum galýar. Türkmen owalarynyň aglabasynda mektepleriň gapylary okuwçylar üçin açyk. Ýöne mektepde okuw kitaplarynyň ýeterli däldigini türkmen okuwçylary aýdýar. Okuw kitaplaryny özleriniň bazardan pula satyn alýanlyklaryny Halmuhammed Gurrun berdi. Kitap verilen ýok, hiç sat ýok bilerdi. Begis, haýmada kepede, diwal jaý ýok, mektep tahta ýok, kitap ýok, toparyň üstünde oturýas, kilem ýok, çowky ýok. Gyzyk bolupdy, gyralary ýarkyk diwallaryň depetinden su akypdy. Kitap, science, peşdi, deri, hemmesinden satyn aldyk, jografia, hindise, 30-dan. Muhammed Muradyň aýdyşyça bir sınıfda ýekeje okuw kitaby bar. 34 okuwçynyň mugallymyň gara tagtanyň ýüzüne bitip beren ýazgyndan göçürüp alyp özleriniň okuýanlyklaryny bildirip Muhammed Murad şeýle diýdi. Kitap ýok şol, satyn alamyz ýok bular şipilen. Ýazyp okyp ýörs bir-iki kitap bilen. Bir-iki kitap bar, ondan tagtaňyzy ýazyp berýär, biler deptere ötürüp alýars. Haýyş etýärs, kitap bolmasa biler näde okylar. Bir ýyny oňam gurraýjygynda ýok şol. Owa satyn alyp gelýärler. 5-nji sınıf mektep okuwçysy Şükrulla okuw kitaplarynyň bazarda satylýandygyny bellidi. Emma onuň özüniň okuw kitaplaryny satyn almaga gurbunyň çatmaýandygyny Şükrulla aýtdy. Ýok, kitaplar satyn almaly. 5 kitap, 7 kitap almaly satyn. Ýa hökümetten berilen ýok. Bir ýöne satylýar diýär. Eşdiýsoň aljak bolýasyň bilen. Bir-iki kitap başyny ýazyp alyp gitmeli ýa. Tagtaň ýüzüne ýazyp gitmeli. Ýertip soň ýagnan başga kitaplar göçürip alýar, şonu okuyýar. Netije alýar. Ýoksul maşgalaryň çağalaryna okuw kitaplaryny satyn almagyň başartmaýandygyny okuwçy Jimahan aýdýar. Kitap bilerdi ýok, garyban ba, baýan ba, gynçyklar bolýar, garyban alyp bilen ýok, baý alyp ýöler, pemetne kitap ýeten ýok. Özleriniň kepede we çagdyrda bilim almaga mejbur galýanlyklaryny Abdurrahim ma'lum etdi. Kitap bolsa biler okuyjak, diwallar ýykyljak bolupdy, guý ýok, düşek ýok.
Biler yaymadan birek yarım baksa yok hayma. Keppede otayız. Yıkılacak divarlarda otayız. Awganistanyň aýallar boýunça ministrliginiň Jowzan vilayaty bölüminiň başlygy Hanym Nejibe Qurayşy türkmenleriň öz çağalaryny mekteplere iýermeýändigini öňe sürdi. Qiyinçiliklar bar. Çağalarynyň gyzlaryny mektebe goýmasyň hakynda. Kiçi ýaşlarda ulary tuw etdiýerler, galyn köp alýarlar. Hormatly dinleýijiler, şonuň bilen hepdäniň jeminiň soňuna geldik. Onu taýýarlan we Pragada studiýadan alyp baran ýogşuna urgan. Hoş, saglykda galyň, azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.